Awganistanda Talibanın ýowuzlygyndan we aralmagyndan hawatir edip müňlerçe adamyň ýurdu terk etmäge dyrjaşan döwri Türkmen prezidenti häzirki wagtdaky çylsyrymly epidemiologiýa ýagdaýlarynda bosgunlar kabul etmek baradaky çözüde sagdyn çemeleşilmelidigine aýdyp görnüşinden bosgunlary öz herheçäklerine göýbermekden ýüzewurdy. Ýatlatsak mundan ozalam Türkmen hökümeti jeňçilerden gaçyp Türkmen serhedine sygynan Awgan harabalaryny bosgunlary şoltanda etnik türkmenleri hem öz çäklerine geçirmändi. Galy berside Russiýa hem Merkezi Aziýa döwletlerinde Awgan bosgunlarynyň ýerleşdirilmegine garşy çykýar. 29 awgustda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Ýewropa Birleşiginiň başlygy Charles Michel bilen geçiren telefon söhbetdeşliginde şoltanda Awganistandaky ýagdaýlary hem maslahat etdi. Charles Michel'in bu duşuk bilen bagly özüniň Twitter hasabynda ýerleşdiren ýazgysynda humanitar we adam hukuklary boýunça krizisyň öňüne almak, şeýle-de giň sebit üçin zorlukly ekstremizmiň we näşe gaçykçylygynyň töwekelçiliklerine garşy görüşmek möhümdir. Merkezi Aziýa döwletlerine Ýewropa Birleşiginiň goldawy mälim edildi diýip belledi. TDH-nyň maglumatyna görä Berdimuhammedow bosgunlar meselesi bilen baglylykda Üran hoply koronavirus ýokunjunyň giň meçhurde ýaýramak töwekelçiligine çynnyky baha bermegiň zerurdygyny hem aýdypdyr. Ýogsa türkmen häkimetleri ýurdun özünde koronavirusyň delta görnüşi sebäpli virusy ýolugýanlaryň ondan helak bolýanlaryň sanynyň gün saýyn artmagy, öz ilatynyň 100% bolan meseleleri barada açyk çykyş etmeýärler. Umuman pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda COVID-19-yň ýeke ýagdaýyny hem hasaba alman gelýärler. Ýewropaly ýokary derejeler resmi bilen söhbetdeşliginiň dowamında Berdimuhammedow Türkmenistanyň Awganistan babatyndaky 3 garaýşyny hem mälim etdi. Ýagny Türkmenistan, Awganistandaky ýagdaýy diňe paragatçylyk, syýasy diplomatik teristler we usullar arkaly gadylystyrmak urunda çykyş edýär. Iqtisady nukdaý nazardan ýeri düzümleýän taslamalary, hususan da topyk gaz geçirjisiniň Türkmenistan, Awganistan, Pakistan uruw boýunça elektrik geçirji we optik süýümli aratnaşyk ulgamlarynyň, şeýle-de Awganistany Türkmenistan bilen birleşdirýän demir ýollaryň taslamalaryny amala aşyrmak bilen bagly meseleleri hasda ilerletmegiň möhümdigini belleýär. Şeýle-de paragatçylygy ýoly goýmak boýunça häzirki işlere ýardym etmek üçin Awganistana ýygyderli insanperwerlik kömegini bermek meselesini öňünde tutýar. Şeýle-de Berdimuhammedow Türkmenistanyň özüniň agyr mali çökgünligini başdan geçirýän döwre Awgan halkyna zerur sanperwerlik goldawyny bermek boýunça anyk çäreleriň görülýändigini hem belledi. Onun sözlerine göre Türkmenistan goňşy döwleti birnäçe uğurlar boýunça elektrik energiýasyny iýermegine dowam etdirýär. Mundan başga da Berdimuhammedow Türkmen Awgan serhedindäki gözegçilik geçiriş nokatlarynyň bökdünsiz işleýändigini, şeýle-de Talibanyň wekilleri bilen serhedin gorulmagy, gümrük, sanitariýa we barraklaryň beýleki görünüşlerini üpçün etmek meseleleri boýunça ýygyderli gatnaşyklaryň amala aşyrylýandygyny aýtdy. Maglumat üçin aýtsak, Talibanyň paýtaht kabyly eýilmeginden soň Türkmen diplomatlary jeňçi topardyň wekilleri bilen hem açyk gepleşikleri geçiripdiler. Ýewropa Birleşiginiň başlygy bilen söhbetiniň dowamında Berdimuhammedow Türkmenistanyň Mazar-y Şerif we Hırat şäherlerindäki konsulluklarynyň işlerini dowam etdirýändikleri barada hem maglumat berdi. Bu aralykda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi we Taliban Kabyldaky Türkmen ilçihanasynyň daşyndaky partlamanyň puja çykarylandygy baradaky maglumatlary reddetdiler. Mundan öň Hindustan Times neşriniň 28 awgustdaky habarynda Kabyldan gelýän ynamdar maglumatlar Talibanyň 26 awgustda Kabyl howa menzelinde bolan hüjümden soň Türkmenistanyň ilçihanasynyň golaýynda 2 sany Pakistanyny tutuk edendigini görkezýär diýip aýdylypdy. Emma Talibanyň metbuat wekili bu maglumaty reddetdi we Türkmenistanyň Kabyldaky ilçihanasyna hiç bir hupyň abanmaýandygyny aýtdy. Zabihullah Mujahidin bu sözlerini yarım resmi hükümetçi Türkmen nesirleri hem öz saytlarında çap ettiler. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi bolsa gurrun edilýän ilçihanada bu aýdylýan zatlar barada hiç bir maglumatyň ýokdugyny habar berdi.